Türkmenistanyň bankomatlaryň tehnik näsazlyklary we käte müşterilerin pulunu köýdirmegi netijesinde ogry bankomatlar diýen aňlatma döredi. Azatlygyň çeşmeleri bankomatlaryň pul ýymeginiň ýa-da müşteriniň pulunu köýdirmeginiň soňky bir ýylda köpelendigini, bankomatlaryň ilki oturdulan ýyllaryna beýle ýagdaýyň bolmagyny habar berýärler. Azatlyk radiosyna soňky gelip bolşan maglumaty görä çeýle ýagdaý 10 aprelde Aşgabatyň 10 ýyl awadançylyk köçesinde hem boldy. Türkmenistan bankynyň Parahat 4 etrapçasynda ýerleşen şahamçasyna degişli bankomatda bir wada 2 müşteri öz pulunu köýdirdi. Müşterileriň biri 800, beýlekisi 620 manadyny köýdirdi. Olaryň biri öz plastik kartyny daýhan banykda açdyran bolsa, beýlekisi Türkmenistan bankyny açdyrypdyr diýip Azatlygyň Aşgabatdaky çeşmesi habar berýär. Bu adamlaryň ikisi hem ard edip baranyna ardaňyz goýup gidin. 5 günden bir hepdeden habar tutun. Näme bolany anyklar diýip soğuk jogap aldy diýip çeşme aýtdy. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan beýleki ýaşaýjylaryň hem bir näçesi bankomatlaryň käberiniň pul ýemek käfiýetiniň bardygyny tasdik etdi. Eýsem bankomatlar adamlaryň puluny nähil köýdirýär. Azatlygyň çeşmesi bilen söhbetdeş bolan adamlaryň sözlerine görä bank kasabyna bar bolan seri işletiniň möçürini görüp puluny nagdlaşdyrjak bolýan adamlar käte bankomatyň öňüne köpräk garaşmaly bolýarlar. Eger operasiýa şowlu geçýän bolsa, 1 minutdan uzagy etmän ekranyna pulun möçüri peýda bolýar. Emma käbir könülşen, teknik taýdan gowy hyzmat edilmeýän bankomatlarda bolsa, siziň buýurmaňyz amal edilýär diýen ýazgydan soň adamlar 3 minut çemesi garaşýarlar we ahyrynda ekranyna maliýe operasiýasyny geçirmek üçin berilen wagt tamam boldy. Siziň buýurmaňyz amal edilmedi diýen ýazgy peýda bolýar. Müşteriler pul çykarjak bolup ýene bir gezek synanýarlar we ýene şol jogaplar alýarlar. Ýönüm mesele diňe munna hem däl. Müşteriler soň başga bankomatlardan pul çykarmaga synanýarlar we diňe şondan soň pullaryny köýdirenliklerini bilip galýarlar. Sebäbi ikinji bankomatda olaryň nagdlaşdyrmakçy bolýan pulunyň hasabyna bar bolan seri işleden känni baradaky ýazgy peýda bolýar. Soňalar hasaplaryny akseri işlelerini görüp, öňkü bankomatdan çykarmakçy bolan, emma çykaryp bilmedik seri işleleriniň eýem öz hasaplaryny ýokdugyny bilip galýarlar. Netijede örgökden gelen müşteriler degişli ýere ýüz tutýarlar we olara kart alan bankyna barmak we arda ýazmak maslahat berilýär. Şeýle de çeşme arda ýazan adamlaryň hemmesiniň soň köýdiren puluny alyp bilmeýändigini aýdýar. Eger arda edýän adam dogumly öz hakyny gorap biljek adam bolsa, onuň puly 25 gün, bir ay çemesi wagtdan teknik näsazlyk boldy diýen jogap bilen ýerine berilýär. Emma ardaçy gogşak adam bolup görünse, oňa biz barladyk. Bankomatyň ýanynaky video kameranyň ýazgysy seniň pul alanyňy görkezýär. Sen bizi ağırlap 2 gedek pul aljak bolýarsyň diýip jogap berýärler. Türkmenistanyň plastik kartlar arkaly pul nagdlaşdyrmak düzgünü 3,5-4 ýyl çemesi odal giýredildi we häzirki ulanýan bankomatlaryň tas hemmesi ýaly şol wagtlarda oturdurly. Bank işgärleriniň biriniň azatlygyň seçmesine aýtmagyna görä, bu bankomatlara edilýän teknik hyzmat juda ýawgorly bolmagyna galýar. Bankomatlara teknik hyzmat edýän hünärmenler bu ýagdaýy zerur bolan ähtiýaçlyk şaýlarynyň ýetmezçiligi, olaryň daşary ýurtlardan ýeterlik möçberde satyn alynmalygy bilen düşünýärler. Bankomatlaryň pul ýemegi häli şimdi bolýan ýagdaý. Men ýörüýte gyzyklanyp gördüm. Şeýle wakalar Mari, Daşoğul, Balkanawa şäherlerinde hem bolýar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Şeýle de apreliň başynda giýredilen täze düzgüne görä ýaşy 60 ýaşa ýetmedik pensionerleriň hem pensiýa pullary bankdan berilmän plastik kartlara geçirilýär. Bankomatlaryň pul ýemek kylygyndan habarly pensionerler häzirden plastik kart diýen artiwi nireden tapdylar diýip alada galýarlar.